İnsanın dünyaya iniş kudreti, durmuş coşkun kudreti. Her şundan öter büyük hem kımmatlı baylık barmka. Bu öz başına elimin hem Allah yaradanın imtihana veren ullokan soğudu. Kardına verilen serpay. Hatta yavanı, vavşı hayvanlarım şunu düşünüyor emma dine adamzat. Öz ulumsuluğu hem soğatsızlığı sebepli entege çenni bu verilen kudretun gımmattığını doğru düşünüp bilmeyen yaşap gör. Çağı, perzent, nesil, bu bize Allah Teala tarafından verilen yeni bir ullokan serpayı hem cevapkarçılık. Eğer yaradan istemese ya da seni münasip görmese, sen bu dünyada perzentsiz, boş yürep, şol boşluğun bilenim ötüp gidersin. Şol sebeplim adam çağası, beylik insanların arasında özünü, näçe bilent görse de emma çiğlesi çıkmasa, bu dünya gelmeğin hem ölümün düzgünlerini ıhtiyarlı etmeni hicen başartmıyor. Şunki Russiýanyň resmi tarapdan Ukraina garşy edýän hüjumy hem görkezýän zalimliklary insanyň tebigatyň, elimiň hem Allah Teala'nın düzgünlerine hem kanunlaryna garşy çykdy. Ýöne şol bir wagtda bu bolýan zatlaryň hemmesem Hudaý tarapyndan berilen çiğlesine görä bolmady alam öz ahyrky hem ýygdyrly netijesine ýetip geldi. Allah yaradan sana ceza verecek olsa doğrudan ilk bilen aklını alyan eken. Bu olan zatları eysem başkaça ne edip düşündürüp bolýar. Özüňiz synadyk görün. Dünýäň iň ulu döwleti nevtini $100 gazy bolsa $2000 üstünlükli satyp oturan döwlet. Hem haritlerini dünya bazarına üstünlükli hem iň ulu bahadan eksporta satyp oturan döwlet. Demirin, buğdayın, kömürün narhyny dünýäde iň ulu bahalar bilen satyp gurada oturan döwlet. Daşary sewda balansyny absolut rekorda getirilen döwlet dünýäň reytinginde 10 sany iň güýçli ýurtlaryň hatarına girýän döwlet. Birden hem hiç bir sebäpsiz ýagdaýda Yekeci hem iň samsyk karar bilen 140 milyon halkyny hem ykdysadyetini ýer bilen tekidläp 2 hepden içinde ýognaýanny. Bular ýaly waka dünýä taryhynda hinidi çenni görülmedik zat. Şu şakaçelni dünýä taryhynda ötüp giden hemme döwletlerim näýlem bolsa kem-kemden hem ýygdyrly ýetip gidýärdiler. Olam köplenç daşky ýa-da bir tebigi faktorlar sebäpli emma bärde. Absolut ideal şertler bilen gurada oturan öz döwletini öz elleri bilen ýogna ýanlylar. Eýsem başgaça kim nähili düşündiriljek bu bolýan zatlary. Soğatıda adam buna kudret diyor. Ya yine bir başka düşündürüş tapacak kolup finanşer yöne Hudaý yüreğini saklap şoň düzgünlerine göre ýaşap beren insan. Gaty gowy düşünmeliler. Kudreti güýçlüğüň kararı bolmasa bu dünyada sebäpsiz ýekiji de çöp gymallamajagyny. Putin bu gedek hakykatdanam soňky aklyny ýitirip hemme araçaklardan geçip özüni kanunlardan ileri çıkardy. Başkaça aydamızda olarlar şeyle yeňillik bilen İslam düşmanlaryna terörist adyny dakyp oturan döwletiň baş tutanlary inni özlerini bir kanunlaryň hataryna geçirip özleri teröristlerin hem dünya düşmanlarynyň hasabyna girdiler. Hakykatdanam Türkmen eliniň öňden aýdyp gelen gazyma düşersiň nakylyny näde işleýändigini siziň her biriňiz inni synlap bilýänsiňiz. Inneden weýlek Putin'in akwaly hem şoň töwereginde üýşen şagallan akwaly Gaga tribunalynyň oturgusyny tamamlanjagyny hakynda hiç kimiň şüphesi ýokmy kandiýan. Edil şol Miloševićiň akwaly ýaly ýa Saddam Huseýniň ýaly Bushpanagyň akwaly şolonkydan gatyr ütüşük bolmajagy besbelli bolup dur.
Şuunki Ukrayna hem beyleki dünya çeşmelerinin berýän maglumatlaryna görä потери России в войне уже приблизились к 20 тысячам личного состава. Это больше, чем в 2 чеченских войнах. Уничтожено 2500 бронированных машин и танков, сотни летательных аппаратов, артиллерийских систем и средств ПВО. Захваченная и пригодная для использования техника переходит на баланс украинской армии. Ondaşından 50 000'den gowragy eýýäm yaralanyp maýyp boldy. Siz öýdüňiz bir pikirlerini görüň. Hatta Awganistanyna 10 ýyl urşuň dowamyny 15 000 adam wepat boldy. Bolýan işleň maştabyna. Şoňa düşünýäňizmi? Ýöne bu bolýan urşuň iň elhenç tarapy bar. Olam şu wagt Ukraina meýdanlaryna ençeme ýaşajyk çağalan cesetlerinin çüýräp hem porsap ýatyşy. Özlerini своих не бросаем diýip bokardaklarını ýyrtyp oturan Rossiýanyň bir binamyz harbalar bolsa, şol cesetleri haramy bulap aýrynam diýenok. Bunun başga da organlaşy tarapy bar. Olam şu Rossiýanyň propagandasyndan gägirip doýan halky öz çağalaryny, öz elleri bilen şu ajdarhan aglyna getirip ýidirýän bolar ýaly halka başka nähil at takmaly. Öz çağalaryna nebit agyrmadyk halka kimin nebit agyrar öýdýäňiz? Eger bulan öz-özlerini nebit agyrmasa, onda bolar ýaly halk aslynda başka biriniň rehmine ýa geçirimligine munasipmika? Nirdesin gulyalı gullap oturan döwleti düýün içinde yumurup halkyny garana salmaga gelen bu arwahlaryň köpüsi entägem edip oturan işleriniň elhençligine düşünesleri gelenok. Şu wagt Rossiýany gollap oturan propagandistlaryň iň bir esasy garşylyk argumenti olam şol Ukraina harbalarynyň hamala 8 ýyllap Donetsk hem Luganskiniň ilatyna garşy görkezden zalimliklermişin. Şol sebäpli men size şul uruşuň näme sebäpli hem kimin karary bilen başlan hakda adawlyk düşündirjek golaýyn ýyllaşdyr. Belki de sizin köpüňiz bilýänem dälsiňiz ýöne şu wagtky Russiýanyň Ukrainada hüjüm edip oturan territoriýalary 80% gowrak edil ors halky bilen eýlenip otur. Siz düşünýäňizmi bolýan zatlaryny? Biz halat ediş missiýasy bilen niýip ors halkyny halat etjek diýip gelen Oşunlar Ukraina halkyny garanoklar edil öz ors halkyny garap otyrlar. Onam näme üçin? Sebäbi bulan öňünden hiç kim güllüje çykmady da. Şeňizmi şo Krymda bolşýaly. Bu bolsa Orsiýanyň köreden gelen taktika hem siýasaty. Ilki bilen başga ýurdun içine aly bilen ýa zorluk bilen öz ilatynyň esli hasabyny sindirip, soňra bolsa şol ilatyny hamala halas ediş bahanasy bilen keseki döwleti polny basyp almak ene şol Orsiýanyň öňden gelýän siýasaty. Ýadyňyza düşýärmi men Awganistan hakda eden süjetimde size Orta Aziýa içine Ors padşahynyň karary bilen zorlap salan esli Ors maşgalalary hakda gurrun beripdim. Ene şom ýygy. Edil Gazakstanda da şoňgaly wakalar kän emine geldi. Siz bilýänsiňiz da şol siýasat Rossiýa ähli goňşy ýurtlar bilen amala aşyrtdy. Bir döwür. Şolaň arasynda hem Ukrainanyň topragyna zorluk bilen gelen tohumlary, inni bolsa şo tohumlary Putina, şo rejime boyun eğmedik öz orslaryny Putin öz goşuny bilen garap otyr. Synydyň şu karta Rossiýa bilen araçakda oturan Ukrainanyň hemme şäherleri 80% edil arasynda ors milletinden ibaret. Şolaň arasynda hem Donetsk bilen Luganskiň ilatan bar. Şol sebäplen Putiniň bandasy Ukrainany arkaýyn basyp alarlar diýeni bu edek orsyň siýasaty bular öz gapanyny öldürni amakla itekläp sarly. Öz halky bulary gul bilen garşy alarlar edip bu kellesizler uruşyň dowamy 3 günden köp bolmady ötdiler. Şol sebäplen öz goşunlaryny ýygyly ok däri bilen üpçün etmän gaýtam her bir eskirin gapdyryna paradny formasyny süräp akitdirdiler. Ondan ötürem bular harbalaň arasynda enjime polisiýa hem amonyň işgärlerini goşup uğratdylar. Şol basyp alynan territoriýalarda halky köşeşdirmek üçin edil Orsiýanyň içinde şu wagt öz halky bilen edip oturulan oýunlar ýaly. Bu da başa barar ötdi. Bolmasa içeri işler ministrligine degişli polisiýa işgärleri başga ýurtlarda bolýan harby operasiýalaryna hereket etmäge aslynda da haky ýok. Hem dünýä kanunlary boýunça, hem şol Rossiýanyň hatda öz kanunlary boýunça da. Emma gelin ýene de
Şu Ukrayna bilen Rossiýa arasynda turan uruşyň ilkinji hem düýp sebäbine gaýdyp gelelim. Ýan gaýdyşym ýaly Rossiýa bilen Belarusiýanyň araşaýaklarynda ýerleşen Ukraina ähli ilaty 80% gorak edil etniki orslardan ibaretdir. Edil şol Lugansk bilen Donetsk vilayatlary ýaly. Şol sebäple 2014-nji ýylda FSB'niň içalary şu taýdaky orslaryň arasyndan iň butoran hem haýwan derejesine ýeten raýatlaryny saýlap häkimligi bikanun ilallar. Onuň sözüne de hamala öz orslaryny halat etmeyi bahanalap, ýanlar bilen bir topa şolar ýaly işsiz hem alkaş illeşlerini süýräp getirip, şo toprakda bulara garşy çykan Ukraina raýatlaryny zorlap, workulyp, öldürüp öz wagşy siýasatyny oturtdylar. 8 ýyldan bu haramlar öz eden etmişlerini Ukraina harbylarynyň boýnuny ýükläp, şo propagandasy bilen dünýäniň köp jemgyýetlerini inandyrdylar. Hamala Ukraina halkyny natsistler bilen banderovçylar basyp aldy diýip, inden men size Rossiýa propagandasynyň nädip işleýänini hem ýalan töhbetlerini, nädip ýasaýyşlarynyň delil suwutnamalaryny görkezýän. Ýöne ondan gelin oğusu ilk bilen şu Donetsk hem Lugansk'ta bolup geçen wakalyň hakiki taryhyny açyp synlandy. Ine şu haramzadan adyny Arsen Pavlov diýerler. Rossiýanyň Rostov-na-Donu şäherinde bir dur avtomobilde asnadna jürüp ýören bu haýwan soňra Ukrainanyň taryhyny köp kişe Motorola wakam bilen belli galdy. Rossiýa medialary bu kentegi gahremanyň hatyryna jany düdekläp salan soňlar bu kellesiz malyň tormuzy düýülen sypyp gaçdy. Ondan soň bu şagal soňky adam şeklini ýitirip polny bispirjere ýetdi. Ulanjağını ulavansan FSB'nin ödümünü ahırsan yoğunu yanmalı bolly. Sebäbi bu paskuda Çin'den aşıp başlansan öz hereket Putin'in diktaturasy üçin ullokan problema öwrülüp başlady. Donetsk bilen Lugansk'ın ilatyny kim garana salyp gorkastyna saklady biljek bolsaňyz onu şu jagal widiony synlap koýan. У нас все немножечко спят. Война людей не ебет. Там никого нету. Не похуй. Вон туда лучше стреляй. Вон, смотри. Нет, туда зачем стрелять? Там же враг. Долбоебы-то спят у нас здесь. Понимали? Машину. Будем ждать, пока люди начнут просыпаться. Ну просыпаемся, ребята. А? Дрочить мы долго будем, блядь. Кооператив позитив. Подожди, стой, там коровы еще. Ну уже не. Чуть ниже надо. Сейчас начнется. Что там у нас бывает? Не стрелять, патрон. Никого вызывай, шутка. Первый на связи. Блядь, вы что там вообще нахуй водите, ебать, по нам Бога не ебашит. Кто ебашит? Что, с ума сошел или что? Я со стороны только что прилетел Бог по нам. А может, между нами кто-то кидает, а? Слышь, ебать, я ну слышал, шепеля возьму нахуй, спешите все здания нахуй, чертям сам. Ine edil şeydi her gün şu toprağın yaşayıcıları yatıcağını karşılayarlar. Görüşünüz ýaly bu haramdan olan mal bunu yöne keyfine öz iyatına ine şular ýaşak sowgatlar iýerýärdi. Şol sebäple FSB'nin karary bilen 2016-njy ýylyň oktýabr aýynda Motorola'nın öz ýaşaýan jaýynyň liftiniň içinde ýara öldürýärler. Edil 4 aýam geçirmen
2017 yılın fevralını beyleki şoňa meňdeşur giýiw lakabyny göterýän Mikhail Tolstoy atly oruslan başga bir haramzada gahryman şagalyny günnüden unertany öz ofisinde granata bilen atyp jaýyň içinde içe bilen çyrşaýarlar. Sonra bolsa ýene-de bir ýylyň 2018 ýylyň awgust aýynda DNR ýani Donetsk Narodny Respublikany ýalan baş tutan bolan Aleksandr Zakharchenkoň gedebi ýetdi. Aslında şu toprakta oruslara ayak allygynyň kömek edip oturan bir topar polavoy komandirler paşty hemmesiniň akwaly şol ssenariýy bilen oturdy. Putin'in rejimi öz Qarabağ bitleri üçin bulan her birini eşek gibi üstünlükli ulanıp bolan sonra yoğunu yandılar. Sebebi gatıgı düşünýärdiler bu haramlan kimdigine. Şol sebeple artık maçı bihip şayatlardan üstünlükli dinýärdiler. Elbette Putin'in propaganda onları bu cinayetlerin günahını sonra herilik gülendiğine Ukrayna hükümetinin boynunu yüklediler. Ukrayna hükümetinin bu dağıtları hiç yıl dahil olmadığı sonra münsapar tasdiklerini ama bu haramlan her birisi şulariyali ölümlere münafipti hiç kimde de soruldu öğretmedi. Inni bolsa gelin yine de bir oruslan Ukrayna karşı yol boyu ağlak gelen esası ayıplaman üstünü aşağı olup finanşalıyım. O da şol Bandera ya Bandera sözünü düşündürüş verecek kuralık. Aslında Stepan Bandera diýilýän Ukrayna gahrymany hakda sizin haýsyňyz hem näme bilýäňiz? Orusýanyň propagandasy natsist bilen nasionalist türlerini gaty kän olup ýürüdi, gaşdyryp oturup. Ýöne natsist dedi, faşist diýip anladýan bolsa, nasionalist dedi milletçi ýagny milletçilik duýgusy bolan watanyny upadar bolan adamyny anladýandyr. Stepan Bandera hem edil şolar ýaly milletçilik duýgulu adamdy. Ömrü boyu Ukrayna öz başlyklygy üçin güreşip gelen adamdy. Hem oruslara garşy, hem nemeslara garşy. Şol sebeple 2-nji jahan uruşuny hatda Nemeslerin Sachsenhaus konslagerinde 4 yıllap yani 1941 yıldan 1944 yılı içerisinde oturup gelen adam. Hem yine de iki doğunu Oswiecim konslagerinde yitiren adamdı. Men size hazır Wikipedia'nın sahipasına ivermeyinle onun oğusu. Men size edil Rusiyan adı verili Rusofobi hem millet padişası bolan Boris Mironov'un çıkışını ödürleyin. Dinleyin. Прежде чем бросать такие ярлыки о фашистующем Бандере, и прежде чем говорить, что это фашисты типа Бандеры, вы хоть биографию Бандеры, самую маленькую, в любой энциклопедии откройте и прочитайте. Мужик-то отсидел в концлагере Заксенхаузен с июля 41 года по декабрь 44 года. Это в том самом Заксенхаузене, где убили Якова Джугашвили. Какой фашист? Откуда фашист? Ведь как только Бандера объявили, правильно это называется, акт возрождения украинского государства. Как только Бандера в июле провозгласил акт возрождения украинского национального государства, он тут же оказался в концлагере. И всю войну там просидел. Но когда немцы его выпустили, потому что им нужно было попробовать взять под себя УПА, Украинская повстанческая армия, которую мы тоже красим одной жирной черной краской. Они выпустили Бандеру в декабре 1944 года. И Бандера отказался сотрудничать с немцами. Как он мог сотрудничать? У него ведь 2 брата были уничтожены в Освенциме, в концлагере. Так вот, задайтесь вопросом. Когда вы кричите, что Бандера – палач украинского народа, и чуть ли не всемирный палач, и чуть ли не самый кровавый палач времен Великой Отечественной войны, вы задайтесь вопросом. Где он это мог сделать? Его называть фашистом. Человека всю жизнь боровшегося с фашизмом, его называют фашистом. Yani hakiki natsistleri görecek olsanız, onu Rusiyan hükümetinin öz içerisine özlüce siylaklarım, bu tema oyuncu ben size hüdürleyebilecek suutnamanım, gatı kâni emma bu hakta gürlep başlasam, hayratın usulüdümem çağırına aytbağa yetişmerim kem diyen, şol sebeple ben size bir nece misali urkudu düşürdü.
Şu adamını köpüğünü goğutan yazdınız, ha? Roskosmos'un başlığı olan Dmitri Rogozin'in edil ödüşü. Emma sizin köpüğünüz bileyenim değilsiniz bu hakikatinin tupoy hayvanın haysı porsu deşikten çıkıp kâkimliğe gelen hak onu seyredinini yeni de kâvırdatları. Tanıdınız mı? Edil ödüyü. Şol Dmitri Rogozin yöne önkü durmuşunna. İnnem şu hayvan sizin sevgili orsedinizle hakimlik sürüyor. Onun şu yerde kimin hakiki natsist ya başkaça faşist dilen yerlikli soru yüze çıkıyor. Haysiniz aydıp bilecek. O Rusiyan vefadarları. Siz o adamlar inolmanlı bir yönü köcüdadı düşünce olma. Esasanam şu rejimlere canlı işler oturanlara yüzlenen şu yaşaları goğalla oturanlar. Bizim hemmemizi tarihte asırlar boyu ağırlayışın edirmenin gaydusuz milletimizi inni kakoyta var. Orslan neredesin porsu pamoykasından çıkan şıpanası eğilip oturanına gören yok mu? Siz özünüz inolmanlı şıratları namus eden yok mu? Ey Türkmenin binamusları. Ya siz Türkmen değerli haysıdır var. Porsu domuzdan doğulan imansız haramzadalar mı? Siz öz halkında şeydip arzan satıp neyme utorunu ödeyiniz? Ya siz doğrudan şular sizin eden haramçılıklarınızın kadrini bilir ödeyiniz mi? Vakti gelene sizin her birinizi şeydip bir porsa hacetxanalarda gark edip öldürmeyeceklerini goğununuz yettiğe mi? Bunun hakiki yüzlerini siz entegam gören yok mu? Kem akıllar onunla yeni ursaplar ünstlüce seyredin hem dinleyin. Şu rejimin resmi taraftan dünya beyan ediyen siyasetini. Есть нехилый шанс, что Украина и Грузия вступят в НАТО при нем же. Нет. Есть. Нет. Есть. Нет, мы введем войска в Украину. Это наша земля. Это вот... Хрен вам. Вот вам, а не НАТО. Вот. Это вот прямо... Даже не мечтайте, твари. Это вот, собственно, и есть суть ультиматума, который... Это абсолютно очевидно любому русскому человеку. Который обсуждался никакая Украина... А плевать. Это наша русская земля. Это никакая Украина там ничего не решит. Понятно, что русские вошли с ультиматумом. Значит, никогда Украина и Грузия не должны вступить в НАТО. Потому что появился шанс, что это произойдет при действующем президенте и его наследие. Потому что Украина, это, вообще-то говоря, вписала сейчас в Конституцию. Вот или вписывает в Конституцию, что мы стремимся в НАТО. Мы отнимем у вас вашу Конституцию. И сожжем ее на Красной площади, на лобном месте? Нет, да? Посожжем ее на Крещатике вместе с вами, на ваших же огнях, как вы любите. На шинах, на покрышках. Тогда они побегут от тебя в НАТО просто? Нет, вот нет, они все побегут к нам, поверьте мне. Украинцы, welcome home. В общем... Ödüm bana bu yerde in gülkünç sadı neymi deysene. İnha şul adam, ödünü jurnalist dip çıkış ediyen insan, hakikatte erkeklerle yastıkta şolup yürüyen bir bağışlamanın pidarat. Onam öd diliyle aytmanı utananağım. Политический гей? Я нет, я абсолютно нормальный, к сожалению, генетически. Так я начинаю провоцировать, я бы так хотел быть натуралом, я тебе честно скажу. Мне бы, абсолютно, мне бы было так удобно жить. Сходили на свидание тогда. Может быть, ты красивая баба, конечно. Я еще раз говорю, мне просто очень не повезло в жизни в этом смысле. Сейчас меня распнут все пидорасы мира. Demek başkaçı diyemizde bu rejimlere işlep veren siz yani hayvanın başlıkları aslında pidarallar oluyor da şeyle mi? Şular yalan pidaraldan gaydusuzluğu sizinkilerin ken oluyor da eğer bunlara gurlayabilen olsa sizin dilinizi götünüze sokup lal olup oturan olsanız şeyle mi? Sebebi şu haram donuda utanıyorum diyen o ya korkuyorum diyen o ama sizin her biriniz öz kölöğünüzden korkuşup dilinizi sırtınıza yığınıp lal olup yaşayıp gördünüz. Şu pituğlam diyenden çıkmanı korkuşup onu sizin özünüz kim oluyorsunuz da onu siz de aslında bolmadık ne hilim mertebeyle namusun davasını çek oluyorsunuz her kadar onu sizin ol trenajörkalarda çişirip veren muskullarınızın bahası ne var ya düşüneceğiniz mi şu kentekler sizin hemmenizi yine şular yalı pituşillalar yüpünüzden çekip öküz kimin iyidip bilen olsa onu sizin her birinizin kim oluyorsunuz şunu muraydın hani özünüzden bana etmeden dinleyin ha şu hayvanın bağır oturan zatlarını. В Среднюю Азию ворвутся банды, ИГИЛ и все остальные, которые будут концентрироваться в Афганистане. Проблемы не решены, бедные, безработные, голодные.
А рядом богатый Таджикистан, Узбекистан, Туркмения. Они ворвутся, будет резня, но мы вмешиваться не должны. Но когда через какое-то время сбежавшие оттуда руководители, допустим, в Москву или, там, не знаю, в Саратов, обратятся с просьбой к главе российского государства принять в качестве губерний в состав России, мы их примем, защитим и очистим Среднюю Азию от всех экстремистов, радикалов и всех фанатов. И у нас будет Душанбинская губерния, Бишкекская губерния, Ташкентская, Ашхабадская, Чимкентская и никаких республик, никаких президентов. Yine şu paskuda bolsa da halkın galabının kaçıp yetiştiğini dirke bulam öz devletinin resmi vekili değerli değilsem. Ona yine de vardınlar şu Mirzotan diyen dağıtlarını. Eysem kellesi hem ahlakı, düdü adamın diline şular yaldat gelir mi? По Конституции статья 3. Высшей конституционной властью является многонациональный народ России. Как вы к этому относитесь? Признаете ли вы его? Отвечаю, отрицательно. Никогда ни в одной стране мира власть народу не принадлежала. Так а зачем вы тогда перед народом сидите здесь? А вот и сижу, объясняю вам, чтобы таких дураков, как вы, больше не было у нас. Вы все еще не можете понять. Вам в 17 году сказали власть народу. Получили власть народу. Вам Ельцин обещал власть народу, демократию. Получили? Я вам объясняю, что вам никто никогда власти не даст. Власть всегда в руках мафии, бандитов, криминалов, коррупционеров. От царя до сегодняшней власти. А наши сами сделан властью. И хочет завтра ей власть принести. Нате власть и сажайте их в тюрьму. Дурочка ты! И уходи отсюда из зала. Вот такие сумасшедшие мешают России. В Конституции написано. Ничего не соображают. Şu ömden aydık gelen dağıtları, hakikaten şu ülke Putin rejiminin alıp barayan siyasetinin düyüp sebebinin üstünü amakla açtı mı ka diyen, bularını bunu gizleyelim diyor oğa. Yani ben sizin insumuzu başka da çekesim geliyor. Siz inniden sonra şulara doğunlayacak mı? Bular öz halkının mal hasabını almayan olsa onu sizin her veriyinizin bular için kimdiğine henüz düşünmediniz mi hayvanlar? Şu hafta uluğun nemedini biliyorsun mu? Bunu hafta krematori diyorlar. Başkaça aydamızda ölen adamın cesedini yakken yürüte maşin. Şular yal maşinlerin eslisinin Rusya'nın harbi koşunları. Özleri Ukrayna'nın toprağına sürüp getirdiler. Ondaşından şu adki dünya razvedkalarının beyan edip oturan haberlerine göre Rusya'nın harbi koşunlarının intendant bölümleri, yani eskerlerin hocalık zerurluğunu amala aşırayan gullukları, hükmanı suratda minlerce plastik haltalar bilen üpçünedildi. Ne için ödeyeceğiniz? Entek düşünmediniz mi? Edil cesetleri yığınap yakma için. Şurada yapılan berde yine de var yerlikli soru yüze çıkıyor. Olar yağla ki ençeme hasapta kimin cesetleri yakılmalı ka? Haysiniz entegim düşünmedik bolsanız, onna şol Kiyiv'in eteğine yerleşen Bucha rayonuna bolan elhenç vakalara sin edip özünüz netice çıkaracak bolun. Men has düşnüklere edip aydayın. Putin'in hud öz gölmel buyruğu boyunca Rusya'nın harbaları şol Bucha'daki alı bolan kırgınçılıkları ümünden planlaştırıp neçe adam öldürmelisini çenini hasapla Ukrayna'nın toprağına girdiler. Özlerim şu aksiliklara сопутствующие потери, yani bağlanışıklı geçiyen yıkılar diyorum, odanlap attandırıptırlar. Başkaça aydamızda bu haram devlet, öz haramdan inen rayetleri bilen, Ukrayna'nın toprağına kömük bilen değerlediğine gırgına salıp öldürmek misyası bilen geliptirler. İlk başta dünya cemiyetlerine ençeme yalan sözler bulur, sonra vaka niyetlerinin kendi gizler onduran oktular. Şimdi bunlar açıkçan Ukrayna'nın devlet hem millet toplumuna üye etmenin maksadıyla gelenler hakkı ayrı atıyorlar. Belki de Bucha'da öldürülen ençeme bir buna adamların akvali yine de şonluk bilen yitiyor derdi. Yani Ukrayna'nın koşullarının bulun ehli teknikalarını hem şol sahanlı şol avtokrematoriyalarının eslisini uruşun başını yakıp taşlan sonlar, bu haram arvahlar etçiğini eden sonlar yetişenlerini gömdüler, yetişmediklerini olsa
Şol şunu atı öldürülen köçülün uğruna taşlak kayttılar. Şol sebeplem häzir hem bu işin içinde hem şoň töreklerini hem Ukrainanyň başga şäherlerini ençeme Yerew bilen diýene adamlaryň şol sanyny hem ýaňda bolan çağalan jesetlerini tapyp otyrlar. Dünýäniň hemme medialary häzir şol gürünçiliklaryň üstüniň açylmasyny şaýatçylyk edip otyrlar. Onda şundan internette häzir şolary ýaly ilginç videolar dolup ýatyr. Eger haýsy şolary seretmeni çydap bilen öýseniz baş üstüne siz 1, 2, 3, 4 ýaşly ýeňselerini atylyp öldürilen çağalanan jesetlerini görülersiňiz. Başga da ençeme zorlanyp soňra kelleler kesilen ýa-da tank bilen mınjyranan aýallanan jesetlerini görülersiňiz. Garaz sizin şol dowanyp ýören halkyňyzyň eden haram hem ilginç etdilikleriniň her türlü suwutnamalaryny tapyp bilersiňiz. YouTube'un düdüğünleri esasında men size berde olar ýallatdyr görkezip biljek däl. Onsuz zaman men süjetlerimin ýartymyň gowragy ençeme çäklenmeler bilen basyp ýatyr. Putin bu zatlara näçe fake ýalan diýip gaýtalap ölsedi, emma ähli dünýä döwletleriň ekspertleri edil häzir Ukraina toprağyny ädimläp şolar ýaly ençeme açylan hem açylmaga dowam edip duran jenaýatçylyklary şaýatdyr. Ýörüýte Gaga tribunaly üçin dokumentarny tasdiklanan suwutnamalary taýinlap otyrlar. Bu edek bu haram döwlet şol öz ençeme haramynyň ilaty bilen hatda şolaryň satanyny ýalap beren başga da bir topar haram möjek alakalaryna çelini dünýäň jemgyýetiň gadawyndan sypat bilmejegine gaty gowy düşünüp başlady. Şol sanyny hem şol rejimiň bir topar biheppe propagandalary düşünmediklerini bolsa indi Ukrainanyň öz harwlary tapyp omukly düşündirjek diýip otyrlar. Şolan arasında hem misal üçin şol buýan töwerinde hereket eden 64-nji motostreelkow brigadasynyň eskerleri hem şol brigadan komandiri bolan podpolkovnik Azatbek Omurbekov ýaly ýene de bir haram möjek alakasy. Inha şu insan 40 ýaşyna ýeten Özbegistanly Garagalpak inha da şoň eskerleri şulan her birisinin ady, familiýalary, ýaşaýan ýerleri hem maşgala agzalary bilen üstleri açyldy. Innem Ukrainanyň gizli guruluklary şulan her birini tapyp aryny aljagyna kasam içdiler. Köpüsinem haram hileler bilen bilejek. Elbette Orsiýadyň harwlary eden ýalňyşlyklaryny inni netije çykaryp başlapdyrlar. Şol sebeplem öz ellerinde saklanyp oturulan şulky Mariupolyň köp raýonlarynyň içinde bularyny täze düdüğünlerini giyirdiler. Misal üçin birden hem sebäpsiz şol şäheriň içinde hem eteklerini jaýlanan ençeme Ukraina raýatlarynyň jesetlerini ekshumasiýa bahanasy bilen ýene de ýerden çykaryp maşinalary ýuklap aýagarlygyny Rossiýa tarap uğradyp otyrlar. Özlerim sinedim, öz eskerlerinin cesetlerini jaýlaýanam diýen oklar. Zor etse şol galanjy avtokrematoriýalaryny ýakyp otyrlar. Siz düşünýäňizmi? Yaradanyň bize görkezýän misalyny. Başga millet üçin taýinlan şol avtokrematoriýalar hem şol plastik paketler edil häzir öz milletiniň raýatlaryny ýakyp otyr. Doýmaýsam men şolaň ýekebirini de ýüregim awanok şol gören zatlardan soň. Sebebi her bir uruşda sana nähili buyruk berilende de sen ilki bilen özüň adamçylygyny ýitirmen ýaşaman oňarmaly. Ukrainanyň ençeme raýatlaryny bolsa şeýle keyip bilen Putin öz eli bilen öldüren däldir. Dogry dälmi? Şonu eden eýsem Rossiýa müňlerçe raýatlary dälmi? Eýsem şolaň heleleri hem ene atalary dälmi? Öz çağalaryny ak pata berip başga milletleriň çağalaryny gyrana salmaga iýeren. Eýsem şol haramlyň heleleri dälmi? Öz älerini bulendir hem kir maşin zakaz edip oturan. Şu an Germaniýanyň razvedkasy hem Ukraina harwlary Ors eskerlerini öz heleleri bilen telefon arkaly edýän görgümlerini açyk internetde çykaryp otyrlar. Haysiňiz Ors tilini düşünüp dinläp görseňiz sizin depes açygy düşür. Я приеду, заживем, мамулечка. У нас сковородки тут новые, вся херня новая. Завези домой, поедешь. Нашли немецкую хату. Я ***ался, тут золото нести. Как мародер. Духи какие здесь нашел, вкусные. Все бери, что нужно. Вообще хату тут сожгем. Какой русский человек не сопрет ничего, ты что? Софья поедет учиться, и ноутбук-то тоже нужен. Ходили маленько помародерничали. Не надо, не маленько, а по полной. Прикинь, как они жили, да? И как мы живем.
Вот они за это и бьются, что им... Они говорят, мы нормально жили, это вы сюда пришли. Ну, набирай все, Андрей, что можешь, бери. Стреляй, во всех стреляй, всех убивай, сынок, только о себе думай. Какие мрази, сука, что просто вот это женское белье везде валялось. Я не понимаю, почему они забирали у этих женщин в деревнях нижнее белье. Ну вот трусы и лифчики. Ну вот у женщин практически в каждом селе одна и та же картина. Я не могу понять. Не могу для себя этого объяснить, кому это все везлось. Hevur idili hele öz erne, öldürülen Ukraynalı'nın öyünün blender ya kır maşina kelp verdi talep eder mi? Ya başka esker öz heleyini ben çağanı zorlap öldürdüm diyenli. Şol gancı olsa kaytap onurup köprek öldürüver diyer mi? Söyledin ha, bu gedaylan uğurlap, öz öylerini uğradı oturun pasilkalarına. Hatta geylen tırsıkları için uğurlap otururlar. Hatta küçük ketekleri için seyredin bu maskaraçlığı. Ödemdine eskerler değil, hatta şolan geday derecesine yeten kavancirlerine çenli. Sinedin öz gözünü bilen, şu özlerini beyik millet deyip veren bir topur binamıslan ahlak hem akıl derecesine. İnha şular mı sizin doğanlarınız? İnha şu mallan buyruğu bilen mi siz akıl sıran olup öz halkınızın beynisini aylap, ayağallığını badak kakı otuyor musunuz? Ya biz bu zatları bilmez öğüttünüz mü? Ya siz öz tupoy kelleğine bilen akıllı Türk bunları galanın değerli öğüttünüz mü? Önde ay düşünmeyeli hazır ehli dünya cemiyetleri ayağa kalıp Ukrayna devletine elinden gelen konunu ediyor. İnha şu videolar Belarusyan poştalarına yazığa alınıp internete çıkarılan. Ukrayna'dan gaydan Orsi'nin harvuları öz öylerini uğurlavalan pasilkalarını hasırdap ayağallığından uğradı otuyorlar. Ödem şu olayan zatları eyyem ehli dünyanın cemiyetleri görüp yetişti. Ne olsa ehli dünya bunları uğurlan hem zalimlan milleti deyip otuyorlar. Dünyanın köp güncüklerini Orsi'nin pasastolarının kapısını cemiyet şular yani muhturları jriçet tıvari deyip getirip taşla otuyor. Ödlerini bekleyip bağırıp oturan millet düşün. Bundan ötürü yine nehil maskaraçılık boluyorlar. Aslında da bunlara millet deyip bir bolur mu? Adamlar. Şulan haysi deşiğini bekliyorlar ya. Halayıklar. Hatta bası olan şehirlerini hem hususi caylarda bunlar iyi biçen otolarını hem yatak çaylarının içinden hem yatıp hem meydan edip harava döndürüp oturan olsalar bunlara nehil at takıp bolar adamlar. Seyredin size şunun güttünün ayağallığını oğuşa oturan Türklerin alakaları. Men size yüzlenyen Safar Muradovlar, Rahimovlar, Murad Gurbanovlar, Berdi Muhammedovlar, Khadirovlar ve beyleki bir topur binamız hem imansız deyyuslar. Sizin kime işler oturanınızdan biz neyme havarsızdır edeceğiniz mi? Eğer sizin doğanlarınız şu olsa onunla sizin öz ahlak direceğiniz, hayıfsız insan baskan çoğunla yerleşeyendir edeceğiniz. Sinedin halayıklar, yine de orsaklar, kudret uyuşluğun hikmetini, öz yurtlarını hiç zaten çekinmeyen halkının kırana salıp, dünkü baynap veren haramlan sonu nerede oturdu? Siz intiham düşünmediniz mi? Ukrayna'nın toprağı edil hazır bir ullakan gazını öğürlüp, şol gazının içinde olsa ehli post-sovet toprağına oturan Orsun alakaları gaynap yanıp şol mukaddes toprağına inni çüyrap yatırlar. Bir ayımından önüm şulan haystıyri öz tupoy kellelerini bular yal sonu bolcağını fikir edendireceğiniz. İnnemsiz bizim Türkmen toprağımızda oturan bir topar imansız haramdı zadalar. Özünüzü yine bir safar fikirlenip görün hani Huday var mı ya yok mu ka? Fikirlerin öz tupoy kellelerini bilen sizin pohlu ömrünüz niye de hem ne edip tamamlanacağı hakta. Siz özünüz havarlı mısınız? Bu iki dünyada kimin haçan hem ne edip adaletli cezasını çekeceği hakkında dini Allah yaradının özü bileyenler. O cezadan bizim her birimizin vereceğimizi dini kuturan tentekler düşünmenliler. Ama aklı hem bilimi yetik insan katığı düşünüyor. Sen öz eden günahlarını değirken şu sana verilen durmuşun devamını yuup arastalanıp yetişten sen özünü de sen nesillerini de o has ardan hem yenil düşüyorlar. Bilen kâveriniz diyensinizden haul plana uğurlap, gulyali yaşap ömrünü keyfedip geçirtti, hiç ilim cezasını görmetti. Benim burada şu fikir dedim, öne savaşsız insan, dine gözünü görünyen hem eliyle illak görün zatları baha kesip, anan bağını onarıyandır.
şonuklanam öz ahlak hem akıl derecesine göre netijesini çıkarıp bilýändir. Olan özü bilen belki de bulam doğru hakikattir sebebi her kimin akıl derecesi deň bolup bilmeýär. Emma yaradany yüreğini götürüp şoňa hakikatdan inanýan insanın her birisi gaty o düşünýär. Sen o dünýä baransaň, şol jedany has awr hem älim ütünçe tölemeli boljagyny ýöne käbirsi iňir esasy zady unutýar. Bu dünýede senden soň galan ýakynlaň hem nesilleň sen her bir günäňi üýük edip sen bilen deňlikde bileje götürüp geçýäni. Ine şoňa akyllar çatanok. Şol sebäplen haram boly öz ömrüni ümzümjek tamamlap perzentlerinin arasından bu ýaty jahanyň jedasy sypyp gidýändir ise bu tenteň jeda ýolunun diňe ölen soň başlap nähili ilhinç boljagyny bu boş kelle stomatolog şonu düşünür. Eýsem bizim ata-babalarymız öňüm bolandan soňum bolsun diýip ençe mezapyr näme sebäpli gaýtalak gelýändir diýýäňiz. Şu sözleň hakiki many hakdy hasbiriňiz pikirlep gördüňiz. Eger de kim o dünýäň barlygy ýa ýoklugy hakda şüýgelenýän bolsa, ýa aslada inanmaýan bolsa, onda olary ýanky bilim hakda diýilmi. Gaýtalaýmasam, sebäbi zehinli hem bilimli insan üçin o dünýäň barlygy hakda hiç şeýle kirjinlenmesi ýokdur. Sebäbi o dünýäni görüp gaýdalynan suwutnamalary bir ýem ençeme kitaplarda aýdylyp geçildi. Hem mezikler hem alymlar aglynyň tasdiklerini ýöne oň üçin ýanky diýişmeli ýene-de akyl, ahlak hem bilim derejeňiz ýetip bolmaly. Şol sebäplen sen özüňi näçe akylly ýa-da ýöne adamçylyk, ahlak hem ruhy araçaýyndan geçirilen her birisini dogdakda aýratynja gaýnap duran gadan taýyndyrandyr. Bu misaly biz edil şuňky Ukrainada bolýan zatlyň sülen görýäris. Men şu size bir sorum var. Ata oturnyas, ya ene toprak diyas. Şol toprakda yaşa oturan ýerleşleňiz. Türkmen adyny götürýän halkyňyz siz üçin näme anladýar? Şol halkyňyz häzir nähili ejiden bolsa, nadanam bolsa, gorkowan bolsa, pulaga da getirni sizi bir köpüge satyp bilýänim bolsa, siz üçin şol ýaly halkyňyz näme anladýar? Şu soraga ýüregiňizden gelýän jogaby haýsyňyz berbiljek. Köpüňiziň jogabyna men 10 milyon sebäbi berdi. Köplençi eşdi oturyn ýöne şu sebäpli onu ikinji soragymda jogabyňyzy berip biljekmi? Eger sizin öz maşgalaňyzda birden kellesi maýyp ýa sütüni egri bir çaga emele gelse, ýa Hudaý tarapyn size şolar ýaly syny iýerilse, siz şol çaga bilen näme dersiňiz? Şolar ýaly çagaňyzda siz mähriňizi, wagtyňyzy, baýlygyňyzy sarp etmäge taýynmysyňyz? Ya özüňizi kösemän gönümel dälhana, ya başga bir ömürlük bolan hastahana berermisiniz? Ya diýiligine gömäjekmi şu çagany, siz? Ya da jan edip bargadan baýlygyňyzy şu keselden diýmek üçin sowarsyňyzmy? Öz duýgularymy beýan etsem, men üçin, men halkym bir ullokan tohum maşgalasy bolup görünýär. Belki ya anarkalarynçlar bilen, has ýakyn maşgalam bilen, men sevgili hem mertebeli perzentlerim bilen sizin her biriňiziň öz çağlaryňyzda, öz garnaşyňyzda ýa maşgalaňyzda her bir eliňiz galarmy? Ýa has eterem ýamanlyk isläp şolary öldürmäge siz taýynmy? Bir ýeki jemyn pikirlenip görüň gözüňizi ýumup, eger haýsyňyz şu zatlary taýyn bolsaň, onda men bu sehwetim siz üçin näme sebäbi siz ýalaklar bilen dutar urlaşmaly. Eger dutaram kömek etmese, onda diňe jellat galanňyzdan bolsa sorasyň gelýär. Onda siz näme wyjdanyňyz bilen şu awçylykları gollap bilýäňiz? Öz maşgalaňyza garşy edilip oturan genotsid hem zulmlary nüýregiňiz bilen gollap bilýäňiz. Gözüňizi innur açma, halaýaklar. Sizin çağalaňyzy, sizin gözüňiziň alyny kösäp, çürkäp, ýok edip oturanlaryny görem ýokmy? Bizim hasabymyz dünýä boýunça 8-12 milyondan kän çykmýar. Ýurt dışında 3 milyona da yetmejek hak. Ýöne şuňarak döwürjilerimizde bizim her haýsyýymyz nähili gapdyrlan bolsa da emma bir-birimizde hukman garnaş bolup çykýarsa, onda siz nüýregiňiz bilen, nekelläňiz bilen öz maşgala agalaryňyzy şeýdip çürkäp, zalimlik görkezip bilýäňiz.
Siz öz gurunan jayыңızda neyroňyz bilen, nekelläňiz bilen arasy jaýyň içine girip sıçylýaňyz, siz düşüneňiz akmyş wagt siz edil şöne de oturýarsyňyz. Birazcık kelläňiz aýlaň. Men wara bu dünýede ýekardy maly. Olam öz gudratly hem mukaddes toprağımızda hakikatdan hem ihlasly, zehinli, bilimli, akıllı hem imanly nesillerimizin öňüp ösüşüne ýardam bermek. Şonu öz gözüm bilen görmek. Seredine özüňiz bizim milletimizin nähili owdan hem akıllı çağalarymyzyň badygyny, ýüzeli şu ajaýyp çağalarymyzyň ýeke bolanyk qualy edil bul bolup ömrüni geçirmek bolýarmyka? Siz şonu isleýäňizmi? Halaýykdyr. Seredine şu erkin hem adaletli ýurtlarda ýaşap bilen zehinli çağalara. Seredin şulan bagtly hem owdan ýüzlerini näme sebäpli bizim her birimiz özümüzi beýik adamlaryň hem tarihde galan gahrymanyň nesillerde diýip oturan milletimizin çağalarymyza inha şeýdip, begenip hem şadyan ýaşamaga mümkinçilik döretmäge gaýratymyz çatano. Şu soragyda jogabyny tapmagy wagty geldimi-ka diýär. Türkmen aman sağ otur. Türkmen milletinin halal hem edirmen çağalary. Allah'ımızın her birimize yardım olsun. Now my heart feel like December when somebody say your name. 'Cause I can't reach out to call you, but I know I will one day. Yeah. Everybody hurts sometimes. Everybody hurts someday. Yeah. But everything will be alright. Go raise your voice and say, hey. Here's to the ones that we got. Cheers to the wish you were here, but you're not. 'Cause the dreams bring back all the memories of everything we've been through. Close to the ones here today. Close to the ones that we lost on the way. 'Cause the dreams bring back all the memories. And the memories bring back you. Memories bring back you. There's a time that I remember when I never felt so lost. When I felt that all the hatred was too powerful to stop. Now my heart feels like an ember, and it's lighting up the dark. I'll carry these torches for you, but you know I'll never drop. Yeah. Everybody hurts sometimes. Everybody hurts someday. Hey, hey. But everything gon' be alright. Go and raise your voice and say, hey. Here's to the ones that we got.